İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım. Salam, məxriban ildeşler. Hoş geldiniz bizim şu günkü programmamıza. Men sizin şu programma qoşulup bilýäniňizde ören şad. Men geçen gepleşigimizde öwrenen zatlarymız size kömek edendir diýip umid etýän. Biz şu wagt şu gepleşigimizi günäden üstün bolmak diýen temada dowam etýär. Men şunki gepleşigimi ýene-de şu temada dowam etmekçi. Hemen biz täze durmuşda, köne durmuşda gapma garşylygy görýäs. Pawlus bize gaty gowdatlar öwretýär şu barada. Hem Pawlusyň bize aýtýan zatlary günlük durmuşymyzda İsa'daky täze durmuşda nähili ýaşamaga kömek etýär. Hem günä bilen bize synaşma bolanda şonda nädip üstün bolmaly. Şu barada da bize gaty gowy maslahatlar berýär. Ýadyňyzda bolsa geçen gepleşigimizde biz Efesler kitabynyň 4-nji babyna hem 5-nji babyna seredip geçdik. Men ýene-de şu günkü gepleşigi şu temada siziň bilen dowam etmekçi. Eger sizde täze äht bar bolsa şonu Efesler kitabynyň 5-nji babyna açmaga sizi çagyrýan hem Mehmet bile okar şu ýerde. Geçen gepleşigimizde men 5-nji babyň 1-nji 5-nji ayatlaryna siziň bilen seredip geçipdim. Şu ýerde näme diýipdi? Pawlus bize Hudaýyň söýgüli çağılary kimin diye siz Hudaýdan görüldi alın günlük durmuşuňyzda diye. Hudaýyň häsiýetine görä siz ýaşamalysyz. İsa Mesih öz muqaddas ruhunyň üstü bilen biziň kalbymyzda ýaşaýar. Pawlus diýär şol öz kalbyňyzda ýaşaýan İsa Mesih'i öz durmuşyny siziň üstüňiz bilen ýaşabaga ýol beriň diýär. Ýöne şu aňsatlyk bilen edilmeýär. Biz hemişe şu barada etýän hereketimiz, agdymyzdan çykýan söz barada hemişe sorap şu zatlar Hudaýa hormat getirýärmi ýa-da ýok. Şonu soramaly. Ene men käwat bir ýere howlup barýan bolsam, menne şol berde Pawlus diye tekebbürlik etmeýän hem sabırly bolun diye. Sabırlyk bolmak barada bize diye. Men köplenç bir ýere howlup barýan bolsam mende sabırlyk ýok. Ana şol Hudaýyň häsiýetine gawat gelmeýän hereket. Men şonu hemişe özüme ýatlatýan. Men şu eden hereketim Hudaýyň mukaddes ruhuna görä hereketmi ýa-da insan tebigatyna görä hereket. Soň men ýene-de Hudaýdan özüme kömek etmegini dileýän. Ene ol biziň dilegimizi eşidip bize kömek etmäge taýýar. Sebäp ol bilýär şu günlük durmuşda biz tene görä höwes bilen mukaddes ruh bilen men öz tenäki ruhumna arasyna hemişe söwüş gidip otyr. Bu barada Rimler kitabynyň 8-nji babyny bize duýduruş berilýär. Pawlus şonu bize duýdurýar. Soň ýene näme öwrenip biz şu 5-nji babda Pawlus diye siz İsa Mesih'iň çağılar hökmüne, Hudaýyň çağılar hökmüne diye birek-bireňizi Mesih ýaly, Mesih'iň söýüşi ýaly söýüň diýdi. Men näme diýdim geçen gepleşigimizde İsa Mesih'iň söýgüsi şertsiz söýgü. Şoň üçin Pawlus diye siziň birek-birege bolan söýgüňiz, İsa Mesih'e iman etýärleň arasynaky söýgüňiz şertsiz söýgü bolmaly. Siz edil İsa Mesih'iň sizi bagşlaýşy ýaly birek-birege bagşlamaga taýýar bolmaly diýdi. Şeýle hem İsa Mesih öz janyny biziň üçin pida etdi. Bizim birek-birege bolan gatnaşykda janymyzy pida etmäge taýýar bolmaly. Siz oýlanyp görüň, İsa Mesih haçda öleni ol öz janyny biziň üçin gurban edene biz günäde ýaşaýardyk şo wagt. Günäň içinde kak öz janyny bize pida etdi. Şeýdibem ol bize günäniň içinde kak bize öz söýgüsini görkezdi. Şoň üçin bizde de birek-birege bolan gatnaşykda şeýle söýgü bolmaly diýip Pawlus bize şonu duýdurup otyr.
Şeýle hem Pawlus bize araňyzda hiç il adgylyk, haramlyk, açgözlük diýen ýalda atlar bolmasyn idi. Veya bu da atlar Hudaýyň halkyna gelişmeýär diýe, Hudaýyň häsiýetine gawat gelmeýär diýip bize duýduruş beripdi. Şeýle hem araňyzda bidereklik, ýangralyk, biderek degişme de bolmasyn diýdi. Bular size yaraşmaýar diýe, siziň İsa Mesih'däki täze ýaşaýyşyňyza yaraşmaýan atlar diýipdi. Oň deregine diýe, siz Hudaýa şükür edip ýaşaň diýe. Hudaýa minnetdarlyk bildirin. Nädip men Hudaýa minnetdarlyk bildireýin, biz şu zatlar barada oýlanmaly bolýar. Şoňa çagyrýar bizi Pawlus. Ol 5-nji aýatda ýene näme duýdurýar bize? Şuny bilip goýun. Hiç bir azgynyň, murdaryn ýa-da açgözüň Mesihiň we Hudaýyň şalygynda mirasy ýokdur. Çünki şeýle adamlar butparadlar bilen desdeňdir diýe. Anyk bile görkezýär Pawlus berde. Azgylar, murdarlar ýa-da açgözler üçin Mesihiň Hudaýyň şalygynda mirasy ýok diýe. Miras ýok. Pek bolmadyklar. Azgylyk etýärler. Zinahorlyk etýärler. Hem açgözlük edip elini şeýle hemme zat şeýle saklayan adamlarda Hudaýyň şalygyna olar üçin miras ýok diýär Pawlus. Çünki şeýle adamlar butparadlar bilen desseňler diýär. Olar Hudaýyň halky däl, butparadlar. 6-njy aýatda Pawlus şeýle diýär: "Hiç kim sizi boş sözler bilen aldamasyn. Şu zatlar sebäpli Hudaýyň gadaby özüne boyun egmeýärleriň üstünden iňýändir" diýär. Birigi boş sözler bilen aldamaň diýär Pawlus. Sebäbi bu Hudaýyň häsiýetine gawat gelmeýär. Bu insan höwesine tene görä ýaşaýyş diýär. Şol boş sözler aýtýanyň sebäpli Hudaýyň gadaby özüne boyun egmeýärleriň üstünden iňýär diýär. 7-nji aýatda da şonuň üçin olar ýaly bilen gatnaşmaly däl diýär. Şeýle adamlar bilen gatnaşmaň, günäde ýaşaýarlar bilen. Ýadyňyzdamy? Bir wagtlar siz garaňkylykdadyňyz, ýöne indi Rab arkaly nursuňyz. Şonuň üçin hem nuruň çağalary bolup ýaşaň diýär. Öň biz İsa Mesih'e gelmezimizden öň garaňkylykda tene görä höwetlerimizde hereket edip günäde ýaşadyk. Ýöne indi şu wagt diýär Pawlus bize ýatlady diýär, siz inni Rab arkaly nursuňyz diýär. Rab biziň kalmada ýaşaýar. Şoň üçin hem nuruň çağalary ýaly hereket edin. Nuruň çağalary ýaly gürläň. Nuruň çağalary ýaly ýaşaň diýär. Şu dünýäde. Ol 9-njy aýatda ýene de bize dogrudanam ähli ýagşylyk, dogurlyk we hakykat nuruň meýwesi. Şu zatlar ene nuruň meýwesi. Nuruň meýwesi demek biziň İsa'daky ýaşaýyşymyzyň meýwesi ýagşylyk, dogurlyk, hakykat ekeni. Şu häsiýetler bizde bolmaly günlük durmuşymyzda. Ýene de Pawlus bize 10-njy aýatda gaty wajyp bir zat ýatlatýar. Biz hemişe, her minut, sekundda, her minutda Rabbi hoşnut edýän zady bilmäge çalışmaly. Rabbi hoşal etýän zat barada biz oýlanmaly. Şonu hoşnut etýän zady bilmäge çalışyň diýär. Menem tede şeýle ruhlandyrýan. Ýene ol 11-nji aýatda diýär: "Garaňkylygyň ýaman işlerine gatışmaň. Tersine olary paş edin. Olaryň edýän gizlin işler hakda hatda söz açmak hem aýypdyr. Emma nur parlana ähli zat paş edilip aýdyn görünür. Çünki nur ähli zady äşkär etýändir. Şonuň üçin şeýle diýilýär: Uyun ey uka giden, ölümden diril. Mesih sana nur saçar." Ene berde de görýär. Garaňkylykda ýaşamak nähili, nurda ýaşamak nähili. Pawlus bize siz inni İsa degişli. Şoň üçin ýaman işlere inni gatışmaň.
Bu sizin täze durmuşdaky häsiýetiňize gabat gelmeýär. Hatda pikirlerimizde de biz pek pikirli bolmaly. Tersine yaman işleri onu siz paş edin, ýagtylyga çykarın diýär. Birek bilen siz paýlaşyp bilýäňiz öz dogurlaryňyň arasynda, İsa iman etýärleň arasynda. Olaryň edýän gizlin işleri şol erbet edýärleň gizlin işleri onu hatda o barada söz açmakda aýyp diýär Paulus. Garanqylykda edilýän işler barada söz açmagam aýyp diýär. Emma nur parlana näme diýär? Ähli zat paş edilip aýdyn görnýär. Hemme zadyň üstü açylýar. Nurda. İsa Mesih'in nuru kalbymda ýagtylyk taçýar. Şoň üçin hem kalbymda bolan garanqylyklar paş edilýär. Aýdyn görnýär. Näme diýär? Çünki nur ähli zady äşkär etýänler diýär. Paulus bize şonu ýatlatýar. Ol ýene näme diýär? Oyun eýuhagiden ölümden diril diýip otyr. Mesih sana nur saçar diýär. Ol biziň kalbymda nur saçýar. Ol öz nurunyň üstü bilen, hakykatynyň üstü bilen bize günlük durmuşymyzda ýol görkezýär. 15-nji aýatda Paulus diýär, şeýlelikde nähili ýaşaýanyňyza üns berin. Nadalar ýaly däldi, danalar ýaly ýaşaň diýär. Siz İsa Mesih'däki täze durmuşyňyzda gaty seresaply ýaşamaly diýär. Dana adam, dana ayal ýaly ýaşa diýär. Akyl parasatlyk. Ve bize biziň İsa Mesih'in aňy bar. Bu barada Paulus Korintoslar kitabynda diýär. Aňymyzda ütgemeli. Nähili ýaşaýandyňyza üns berin diýär. Danalar ýaly ýaşaň, nadalar, akmaklar ýaly ýaşamaň diýär, samsyklar ýaly. 16-njy aýatda diýär, her bir pursatdan degerli netije çykarın. Sebäbi bu yarama döwürdir. Şuňky ýaşaýan döwrümizde biz töwrekde bolup geçýän zatlara seretýär. Her hil zatlar bolup geçýär. Şoň üçin biz İsa Mesih'in nuruny hasem köprek paýlaşmaly şu garanqylykda ýaşaýanlar bilen. Her pursatdan nähil pursatyň içinde bolsaňyz şu wagt Paulus ýetir şondan degerli netije çykaryn. Sebäbi biz yarama döwürde ýaşaýas şu wagt. İsa Mesih'i paýlaşmaly biz beýlekler bilen. Şoň nuruny beýlekler bilen paýlaşyň diýip ol bize gaty gowy duýduruş berýär. Ol 17-nji aýatda diýär, şonuň üçin hem samsyk bolman, gaýtam Rabbiň iradasynyň nämedigine düşünüň. Pähim paýgatly ýaşaň diýär. Tamsyk bolup ýaşamaň diýip şeýle güýçli duýduruş berip otyr ol bize. Rabbiň iradasynyň nämedigine düşünüň diýär. Rabbiň Hudaýyň erki näme? Şoňa düşünüň diýär. Teresaplyk bilen hereket edin, hem Rabbiň erkine düşünüň, iradasyna düşünüň diýär. Ýene ol 18-nji aýatda bir wajyp da bize ýatlatýar. Şerapdan terhoş bolmaň. Bu sizi wejeralyga elter. Tersine mukaddes ruhdan dolup daşyň diýär. Täze mukaddes ruh bize hakykat ýoluny görkezýär. Şerapdan terhoş bolmaklyk bu durmuşy derbidagyn etýär. Siz onu bilýäňiz. Ýöne mukaddes ruhdan dolup ýaşamaklyk. Ol bize şu ýerde gapmagarçylygy görkezip otyr Paulus. Mukaddes ruhdan dolup ýaşamaklyk bize ýaşaýyş berýär, hem rahatlyk berýär. Ene şu Mesihliň arasyndaky durmuş nähili bolmaly? 19-njy aýatda bilelikde mezmurlar, öwgüli we ruhy aýdymlar aýdyn. Rabbe tüýt ýürekden sadlar çalyp, nagmalar aýdyn. Ähli zat üçin Rabbimiz İsa Mesih'in adından Ata Hudaýa hemişe şükür etip ýaşaň diýär. Gatgy maslahat berdi bize berilýär. Birek mezmurlar, öwgüli hem ruh aýdymlar aýtyp ýaşamaly. Kalbymda aýdym aýtmaly. Kalbymyz Hudaýy şöhratlap aýdym aýtmaly. Ýene de diýär, Rabbe tüýt ýürekden sadlar çalyp nagmalar aýdyn. Ene şeýle ýaşaýyş Hudaýa şöhrat getirýän eken. 20-nji aýatda wajyp zat ähli zat üçin, bir zat üçin ýa-da belli bir zat üçin diýmeýär-de, ähli zat üçin Rabbimiz İsa Mesih'in adından ýa Ata Hudaýa hemişe şükür etip ýaşaň diýär. Şeýle ýaşaýyş, Hudaýa şükür etip ýaşamyzda bu kalbymyzda Hudaýa hasem açýar, dolu açýar.
Hudaý şeýle ýagdaýda biziň kalmada işläp bilýär. Täze ol biziň şöhratlamamyzdan haçanda biz şükür edemizde şondan ol on adyna şöhrat getirýär. İsa şöhrat getirýär. Hem biziň töwregimizdekiler şonu görüp olaram İsa Mesih'e yakınlaşmak isleýärler. Men hem sizi şeýle ýaşamaga çagyrýan. Rabbi nagmalar aýdyn. Birek bilen duşuňyzda da. Hem hemişe kynçylykly pursat boldun. Gowy pursat, ýeňil pursat bolsun tapady ýok. Hemişe diye ähli zat üçin. Rabbimiz İsa Mesih'in adynan Ata Hudaýa hemişe şükür edip ýaşaň diye Pawlus. Ne bu İsa Mesih'däki ýaşaýyş, täze ýaşaýyş. Yine de berde Galatiya başlan Galatiyalar kitabynyň 2-nji babynyň 19-27-nji 20-nji ayetlerine de Pawlus bize gaty gowy zatlary ýatlatýar. Men inni Hudaý üçin ýaşaýandyryn. Men Mesih bilen haça çüýlendim. Indi men dälde mendäki Mesih ýaşaýandyr. Bedendäki ýaşaýyşym bolsa Hudaýyň ogluna bolan iman arkalydyr. Ol meni söýüp ödüni meniň üçin gurban etdi diýär. Pawlus ýene de gat wajyp zatlary bize görkezýär. Şu wagt men täze İsa Mesih'däki täze durmuşym, täze ýaşaýyşym näme üçin diýär? Men indi Hudaý üçin ýaşaýan, ödüm üçin ýaşamak diýär. Sebäbi İsa Mesih öz ganyny dökmek bilen biziň günämiziň muzduny töledi. Şoň üçin biziň durmuşymyz indi İsa Mesih'e degişli. Pawlus şonu ýatlatýar. Men Mesih bilen haça çüýlendim diýär. Beýle diýmek näme? Öňkü köni durmuşyma öldüm diýär. Indi köni ýollarymna ölmeli. Indi täze durmuşa görä ýaşamaly. Indi men näde? Men näki Mesih ýaşaýandyr diýär. İsa Mesih Pawlusa näme etmelidigini görkezýär, nähili ýaşamalydygyny görkezýär. Ol şol İsa Mesih'in görkezmesine görä ýaşap atýar. Şoň üçin bu diýär, indi men näde? Men kalbymdaky İsa Mesih ýaşaýar men üstün bilen diýär. Bedennäki men şu bedennäki ýaşaýyşym diýär. Men şonu Hudaýyň ogluna bolan iman arkaly ýaşaýan diýär indi. Günlük durmuşynda İsa Mesih'e bolan iman arkaly ýaşaýar diýär. O näme üçin şeýletdi? Ol bize ýatlatdy, İsa Mesih meni söýüp öz janyny men üçin gurban etdi diýär. Indi men durmuşym ödümki däldi, İsa Mesih'e degişli. Şoň üçin hem şol men üstün bilen ýaşap atýar diýär. Bizde de şeýle bolmaly. Ana şeýle ýagdaýda biz günäň üstünden hüküm etip bilýär. Günä bilen synanşygymyzda üstün bolup bilýär. Sebäbi şu ýaşaýyş mukaddes ruha görä ýaşaýyş. İnsan howatlaryna görä ýaşaýyş däl. Yine de Pawlus bize Kolosiyalar kitabynyň 3-nji babynyň 1-nji 17-nji ayetlerine de gaty köp zatlar öwretýär. Şu ýerde de biz şu bölümde İsa Mesih'däki täze ýaşaýyş barada köp zatlary öwrenýär. Şeýlelikde Mesih bilen dirilendigimizde görä göklerdäki zatlary agtaryň. Mesih gökde Hudaýyň sagyna oturandyr. Pikiriňizi dünýäwi zatlary däldi, gökdäki zatlara gönük durun. Çünki siz ölensiňiz. Durmuşyňyz bolsa Mesih bilen bile Hudaýda gizlenendir. Mesih siziň durmuşyňyzdyr. Ol aýan bolanda siz hem onuň bilen bile şöhratda aýan bolarsyňyz. Şonuň üçin hem dünýäwi tebigatyňyzda mahsus bolan azgyrlygy, ahlaksyzlygy, haram keypi, pis howasları we butparazlyk bilen deň hasaplanýan açgözlügi öldürün. Ene hut şu zatlar üçin Hudaýyň gahar gazaby iňýändir. Siz hem bir wagtlar bularyň arasynda ýaşanyňyzda şeýle edipdiňiz. Endi bolsa gahar gazaby yamanlyklaryň hemmesini özüňizden aýryp taşlaň. Agdyňyzdan hiç bir töhmet we paýyş sözler çykmasyn. Bir-biriňize yalan sözlemäň. Sebäbi siz köne yaradylşyňyzy, köne urup adatlary bilen birlikde çykaryp dyndyňyz. Inni yaradanyň keşfine meňdemekde we onu tanamakda täze yaradylşa besleniň. Bu yaradylşda Yahudi bilen Yahudynyň, sünnetli bilen sünnetidiň, nada bilen skifin, kul bilen azadyň arasynda hiç bir
fark yoktur. Emma Mesih hemme zatdır. Hemme zattıdır. Şonun üçin hem ey Hudaýyň saýlan mukaddes hem ediz halky. Rehim şepaгаty, mähribanlygy, pesbärligi, yumşaklygy we sabır takatlygy beslenin. Bir-biriňize sabırlyk bilen çydaň. Araňyzda öýkü kine bar bolsa, bir-biriňiz bagşlaň. Rabbim sizi bagşlaýşy ýaly siz hem bagşlaň. Bularyň hemmesiniň üstesine de kämil birligi, baglanşdyrýan söýüge beslenin. Kalbyňyzda Mesih rahatlygy höküm sürsün, Mesihiň rahatlygy. Çünki siz bir bedeniň agdalary bolup, bu parahatçylygy çağırlansyňyz. Hemişe şükürli bolun. Goý, Mesih sizi, Mesihiň sözi kalbyňyzyň törüne ornaşdyn. Bütün akyldarlyk bilen bir-biriňize tälim we öwt nasihat berin. Mezmurlar, öwgi aýdymlar, ruhy nagmalar aýdyp, Hudaýa yürekden minnetdarlyk bildirin. Nämeseňizem, aýtsaňyzam, hemmesini Rabbimiz Isanyň ady bilen ýerine ýetirin. Ol arkaly Hudaýa şükür edin diýär. Pawlus bize Kolosyalar kitabynyň 3-nji babyna, Efesler kitabynyň 4-nji 5-nji bablaryna aýdylýan käbir zatlary ýene-de ýatlady otýar. Oň şu haty Kolosyalara ýazylan, o haty Efeslere ýazylan şol iki ýygnanşyga da İsa'daky täze durmuşy ýatlady otýar. Ol şu gün bize de İsa'daky täze durmuşy ýatlatýar. Nähili biz ýaşamaly. Gaty wajib zatlary Pawlus bize ýatlat ýaşyrdy. Ol ilki 1-nji aýatda, şol 3-nji babynyň 1-nji aýatynda wajib zatlary ýatlatýar. Hem 2-nji aýatda da. Mesih bilen dirilenligiňize görä gökdäki zatlary agtaryň. Mesih gökde Hudaýyň sagyna oturandyr. Pikiriňizi dünýäwi zatlary däl-de gökdäki zatlara gönüp durun. Indi İsa Mesih bilen ol haşda ölüp dirildi, biz hem şoň bilen dirildik diýär. Köne durmuşa öldük, täze durmuşda dirildik. Indi täze durmuşa görä ýaşamaly. Diýär biz İsa Mesih bilen. Şoň üçin hem diýesiz göklerdäki zatlar agtaryn diýär şol. Bärde beýle diýmegi şu Hudaýy gyzyklandyrýan zatlar barada biz pikir etmeli. Hudaýyň paçşalygy barada pikir etmeli. Ene siziň pikirleriňiz diýär şu dünýäwi zatlary däl-de hem gökdäki zatlara gönükdirilmeli diýär. Gaty wajib zady bize ýatlady otýar. Şu töwregimizde gözümiziň görýän zadyna iman etip ýaşamaly däl-de gökdäki entek görmeýän zatlarymyzda Hudaýyň mukaddes sözüne berilýän wadalary görä ýaşamaly biz. Hudaý näme gyzyklandyrýan bolsa, biz hem şeýle zatlar bilen gyzyklanyp ýaşamaly. Ene şol biziň İsa Mesih'däki täze durmuşymyz. Pawlus şunu 3-nji aýatda da ýatladyar. Çünki siz ölünsiňiz. Durmuşyňyz bolsa Mesih bilen bile Hudaýda gizlenendir diýär. Siz ölünsiňiz diýme, köne durmuşyňyzda, köne ýaşaýyşyňyzda görä ýaşamak indi siziň ýaşaýyşyňyz däl. Ol ýaşaýyş öldü köne. Indi täze ýaşaýyş İsa Mesih'de. Siziň diýe şu wagtky täze ýaşaýyşyňyz, täze durmuşyňyz Mesih bilen bile Hudaýda gizlenendir diýär. Pawlus bize şu wajib zady ýatlatýar. Biziň bar ünsimiz Hudaýy nähil hoşnut etmeli. İsa Mesih'e nähil hyzmat etmeli. İsa Mesih'däki täze durmuşda nähil ýaşamaly. Şonu bize ýatlatýar bärde Pawlus. Ol ýene 4-nji aýatda diýär, ene Mesih diýe siziň durmuşyňyz. Mesih men durmuşum. Mesih siziň durmuşyňyz. Indi İsa Mesih ýene de aýan bolanda diýmek, bu ikinji tapar gelenne biz hem onuň bilen bile şöhratda aýan bolýar. O şu dünýä ikinji tapar gelenne biz hem oň bilen oň şöhratyny bile paýlaşýar şonda. 5-nji aýatda Pawlus şeýle wajib zady ýatlatýar. Şonuň üçin hem dünýäwi tebigatyňyza mahsus bolan azgyllygy, ahlaksyzlygy, haram keypi, pis höwesleri we butpararlyk bilen deň hasaplanýan açgözlügi öldürün diýär. Şu zatlar köne häsiýetde.
Bu köne häsiýete göre, köne durmuşa göre ýaşaýyş ekeni. Şu zatlar indi İsa Mesih bilen durmuşyňyzda bolmaly däldi. Sebäbi İsa Mesihiň Hudaýyň häsiýetine gawat gelmeýär. Şonu aýryp taşlamaly. Ol 6-njy aýatda diýär, şu zatlar ýokarda agdalan azgyrlyk, gutparazlyk, ahlaksyzlyk zatlar Hudaýyň gahar gadabyny getirýär. Yine dol 7-nji aýatda diýär, "Sizem bir wagtlar bulan arasyna ýaşaňyzda şeýle edipdiňiz. Indi bolsa gahar gadaby, ýamanlyklaryň hemmesini özüňizden aýryp taşlaň. Agdyňyzdan hiç bir töhmet hem paýyş sözler çykmasyn. Bir-biriňizde ýalan sözlemäň. Sebäbi siz köne yaradylşyňyzy köne urp adatlar bilen birlikde çykaryp dyňdyňyz" diýär. Şu zatlaryň hemmesi köne zatlar diýär. Gıybet etmek, töhmet etmek, paýyş sözler aýtmak, gahar gadap. Ine şu zatlar aýryp taşlaň, kesip aýryp taşlaň. Bu siziň köne adam ataň tebigatyna göre ýaşaýşyňyz. Sen İsa Mesih'e iman etdiýän bolsaň, bu zatlar saňa degişli däl diýär. Näme üçin sen entegem şoňa göre ýaşaýaň diýär. Köne yaradylşyňyz köne urp adatlary bilen birlikde çykaryp dyňyň diýär, kesip taşlaň diýär Paulus. İsem oň deregine 10-njy aýatda diýär, Yaradanyň keşfine meňdemekde we onu tanamakda täze yaradylşa besleniň diýär. Täze yaradylş, biz geçen gepleşigimizde Efesler kitabynyň 4-nji babyna da teredip geçipdik. Ol dogurçulluk hem mukaddeslik. Ýani şu zatlar şolar Hudaýyň häsiýeti. Şoň üçin siz inni täze İsa Mesih'däki täze eşiklerinizi giyin, täze eşigiňizde besleniň diýär. Hem şol Hudaýyň keşfine göre hereket edin, şoň häsiýetine göre hereket edin. Dogurçullugy, mukaddesligi giyiniň diýip ötýär. Gaty wajyp taýýatlar diýär de Paulus şeýerde. Şoň üçin ol näme diýär? Hudaýyň saýlan mukaddes hem ediz halky hökmüne siz rahim şepagata, mähribanlyga, pesbärlige, yumşaklyga we sabır takatlyga besleniň. Menem sizi şeýletmäge çagyrýan. Hem bir-biriňizde sabırlyk bilen çydaň diýär. Araňyzda öýkü kine bolsa, bir-biriňizi başlaň. Edil Rabbin bağışlayışı ýaly bir-biriňizi başlaň. Mähirli boluň bir-biriňize, pesbäl boluň, yumşak boluň, rahim şepagat edin, hem sabır takatly boluň. Menem sizden şeýle etmäge çagyrýan, öz araňyzda gatnaşyňyzda. Gynantagan biziň şuňky gepleşigimiz tamamlanýar. Men sizi ýene-de endiki gepleşige goşulmaga çagyrýan. Häzirlikçe hoş, sag bolun. Bütün kalbimi sana tapşır.